Ahal welaýatynyň paýtagy Aşgabatyň etegine ýerleşýän ýetraplarynyň ýaşaýjylary öz ýaşaýan sebitlerini uň üpçünçüligi bilen bagly dowam edýän kynçylyklaryň arasyna un we çörek satyn almak üçin paýtaga gatnamaga mejbur bolýarlar. Bu aralykda Türkmenistan Russiýadan un importyny artdyrýar. Aşgabatda käbir haritlaryň şol sany göýük bakça önümleriniň bahalary soňky bir näçe ýylyň dowamyny 2 есе töwregi gymmatlady. Adatyk radiosynyň habarçylary Ahal welaýatynyň etrap merkezlerine we owa ýerlerine şeýle-de paýtagy Aşgabatda un we çörek üpçünçüliginiň ýagdaýyny öwrenýärler. Paýtagy ýaşaýjylarynyň döwlet dukanlaryna ýeňillikli un we çörek üpçünçüligi belli bir derejede kadaly ýola goýulypdyr. Şeýle ýagdaýyň fonuny paýtagyň alkymynda ýerleşýän Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary un we çörek satyn almak üçin paýtaga gatnaýarlar. Günorta sebitiň daýhan birleşiklerine döwlet dukanlaryna her bir hojalygy aýda bir gedek çäkli möçberlerde 10 kilogram un azyk paýlar hökmünde paýlanýar. Şeýle-de etrap merkezlerine ilaty çäkli möçberlerde ýeňillikli bahadan çörek satylýar. Elbetde satylýan çörek her bir hojalyga ýetmeýär. Alan aldy edilýär. Diýip bir sebit ýaşaýjy taýdýar. Galibertide paýtagtdan çetde ýerleşen sebitleriň ýaşaýjylary özlerini paýlanýan ýeňillikli unyň hiliniň juda pesdigini aýdýarlar. Käbir hojalyklar ýeňillikli bahadan satyn alan pes hilli undan bişirýän çöreklerini öý haýwanlaryna berip özleriniň sarp edýän un we çöregini satyn almak üçin paýtagta gatnaýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne ykdysady ýagdaý pes hojalyklar gara çörek bilen oňmaga mejbur bolýarlar. Mätäç hojalyklar hili ýaramly un üpçünçüligini gazanmak üçin ýerli häkimetlere, welaýat we sebit häkimliklerine galibertide geňeşliklere ýüz tutýarlar. Arş şikayetlary oňyn çözügi tapylmaýar ýa-da olara düýbinden seredilmeýär. Hatda hiç hili jogap hem berilmeýär. Şol sebäpden adamlar öz meselelerini özleri çözýärler. Diýip bir owa ýaşaýjy Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Paýtagyň etegine owalaryň käbir ýaşaýjylary Aşgabatyň döwlet dukanlarynyň arka gapysyny ylalaşyp 50 kilogramlyk bir halta uny 150-200 manada satyn alyp diýýärler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň hökümeti öňki ýyllardan tapawutlukda şu ýyl ýurdun buğday meýdanlaryndan ýygnalan gallyk hasyl bilen bagly sanlary äşkär etmedi. Şu ýyl ýurt boýunça 1 million 400 000 tonna töwereg gallyk hasylyny öndürmek gödeňine tutulýardy. Bu aralykda Türkmenistan Rus ununyň importyny artdyrýar. Trend neşri 4-nji sentýabrda Türkmenistanyň 2022-2023-nji oba hojalyk ýylyna 2022-nji ýylyň 1-nji iýuly bilen 2023-nji ýylyň 1-nji iýuly aralygyna Russiýadan 54 000 tonna un import edenligini habar berdi. Ýylyň başyna hökümetçi türkmen neşirleri Türkmenistanyň 2022-nji ýylyň dowamyna Russiýadan iň köp un import eden 5 ýurdun hataryna girenligini habar berdiler. Ýanwarda çap edilen sanlara görä Türkmenistan 2022-nji ýylda Rus ununyň importyny 2021-nji ýyl bilen deňeşdirilende 4,5 есе töwereg artdyryp 43 000 tonna çykarypdyr. Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary un we çörek satyn almak üçin paýtagta gatnaýan mahal Aşgabatda käbir haritlaryň şol sany göýük bakça önümleriniň bahalary soňky bir näçe güniň dowamyna 2 есе töweregi gymmatlady. Aşgabatyň göýük bakça bazarlaryna mundan bir näçe günedol 3-5 manat aralygyna bahalanan käşiriň bahasy häzirki wagtda 7-8 manada, käbir etrapçylarda 10 manada çynly gymmatlapdyr. Kelemiň 1 kilosynyň bahasy 4-5 manatdan 7 manada çykdy. 1 kilogramy 4 manat bolan hyýaryň bahasy 6-8 manada göterildi. Aşgabatyň bazarlaryna azyk önümleriniň bahalarynyň birden ýene galmagynyň aňyrsyna ýatan mümkin bolan sebäpler aýdylmaýar. Käbir adamlar ýurt boýunça aýlyklar we pensiýalar tölenini bahalaryň galýanlygyny, soňra ýene öňkü durkuny gelýänligini aýdýarlar diýip bir paýtagy ýaşaýjysy Adatyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy.